Dagы bir ugarman, kulak sizde. Allah, assalamu alaikum Azizken. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men suroğum adattan tışta bir suro vereyim dedim. Bir kızıcıl adamım da özüm. Bir mamleket boyunca suro vereyim dedim. Ama bizim mamleketin ahvalı ayağa jürek sığıp atat da. Gıdalat bolup şunu. Kutaya odayçı misal üçün kars söyley turan vaktar geldi. Sorun başarı büyüş. Soran ağay karşı süreli de atar. Uşunu mamleket üçün uyat elden çoğultkan, jemi uyat bolsa dagı bir mekan üçün elden akça çoğultup bir özüңүздөр bir alımlar sizlerge muhtaç bolatabızda bu çoğun hizmetçiler sizlerin emeğinizlerge da tatыбай kaldı. Sizlerden bir yardım bolup akça çoğultup bir karşı berbeyliği degen sonuçta bolboza birine karşı kiyintiге soğdurup durup sonra akenin kılganı içim neme olup atatsa birinen biri sürüp otur mamleket jogotуп alabызбы деп. Şu bir jakşı oylaryňyzdy aytpaýsызбы? Şu ağa dikem. Rahmat aldın ala çoğun. Çында öyle kızık kişi ekensiz. Hazır bizde mınday boldu. Mamleket uğurdayt dagı. Anan misal üçün köp milyon uğurdayt. Testten jana başka nerseden misal üçün korrupsiya kılat dagı. Anan türmöge düşüp alat 3 yıl 4 yılga. Oşol oňoy görünýär eken antkeni oşol 3-4 yılda oşol bergen akçasının az ele bölügüne oşol türmödön jakşynakay bölmeler jasap alat eken remont kılıp, başka kılıp, ayalı oşo jana iştegenderge tыйын berip koysa kadimgide girip çıkıp durat eken. Bular korulup jaşay beret eken 3-4 yıldan gelip kayradan milyoner bolup jüre beret eken. Oşoňa otup alıştazy bizdikilerden bardyk. Oşoň üçin muna türmöge 3-4 yılga kamap durup giyin akçasyny alıp çygarıp bergenden görä balkim bizge janagıday bir kolun kesүү ыкмасын kirgizge Kıtaydykynday uğrunun kolun kesip şunda kolu kesip жүрgөн bolsa bирөө деле salamatlygyna korkot uğur eken koy dep durup. Je bolbosam uşunçalyk dengelde öte köp summa bolgondo mamleketke çykgınçylyk degen statiýany koşuş kerek dagы bularga ölüm jazasyny bergenге çeyin barış kerek. Antkeni adamlar oşo uğurdap koyup durup ana korkpoýt eken, ana korkpoy kaldy adamlardan bardyk. Ana kam alıp ketip 3 yılda jırgap yaşap kayra çıgat oşol jerde telefonu bekti bolat eken darın içine salıp özdür aytıp berip atjat başka çagalat eken anan çırgap jüre beret eken ana emne kılış kerek bolot oşo uğurdagandan korkpoy kaldı bardygy Kur'an garma beret eken uşunday ele daratı barby jokpu o bergende daratı var alganda daratı barby onun tartibin bilebi jokpu esiň oýt korkup kettin. Hazır ıyıktık kalbaya kaldı hiç kanday. Hiç kanda ıyıktık kalbaya. Orozonun gününde Kur'an'ı jön ile tura alıp julunup barıp demeli. Bergenden burada karmağın hareket kılıp açat. Oşonduktan men oýlaytylem munda korrupsiya ol öte çoň oluttu bolgondo bul mamleketke çykgınçylyk katary bağlaş kerek tak. Bular degen 3-4 yıl maktalyp ketpey turgan janagıday padişahın janagıda geçirim berip dileşpey turgan dengelde jıldap kamalyş kerekçi ölüm jazasyny beriş kerek dep ben aytat elem. Bolbosam uğurlar hazır uşunday gönüp alıştı. Uğurdap kamalyp kayra çygyp uşintip jaşagan jerlerin görsetdatna televizor internetten emi keber adamın üyüne bulardyky jakşyraak. Oşentip erkin bolgondan görä türmöge düşkönün jakşı eken dep keber adamlar aytyp atjat urmatly bir tugandar. Oşon üçin biz nagı oşo bizdeki bolup atkan bizde emi Kırgızstanda bizdin ala turgan baylyklarыбыз таможня бажа системасынан, электр энергиясынан, аны şuňa okşagan nerseler 3-4 ele nerse var da bizde hiç köp ele nersemiz jok urmatly bir tugandar. Oşo nerselerdi kontrolga toluk ala turgan bol, oşol nerse çöö turgan bolsa, anamna migrantlardan gelgen 3-nji bulak, çoň bulak migrantlardan gelgen karajattardy ata-eneler muna toy bolbay kaldı, azı baryny kursak toy turgan bolat urmatly bir tuganym. Bir 5 ýyldyk toyga moratoriy kılıp koyuş kerek boldy, geregi jok. Ölüm bolsa Kur'an okutkandar 150 adamdan aşırvasın, alem toy bolgan 50 adamdan aşırvasın, debele koya turgan bolsak, misal üçün. Anan geçinde 9'dan keyin bardygy jabak bolsun, bari günde çüçak çüte bolsun, dey turgan bolsak urmatly bir tugandar bardygy el orduна kelçüde. Biz oşol janagy özübüzdögi bar nerseni işletişimiz gerek, sırttan akçylyganyň geregi jok menimçe. Oşol bizdegi uşul 3-4 aytylgan masele emi gebiröni orta ýyp ketет, birok açık çyndyk. Oşunda turgan bolsak men öýleýim, tez ele bardygy orduна kelet. Antkeni biz çakan elbiz, çakan өлköbüz. Anan Kudayga şükür özübüzdün Kudaýyň bergen rızkynyň genderi bulak tarapdan jak şonu bardygyna toora mamele kılsak bardygy urmatly bir tugandar jakşı bolat dep. Alem tыйын toptogondagy jakşı urmatly bir tugandar, birok аны menen kançaga çeyin bara alabыз. Şoga özübüzdün bulaktardy toora nukka buruu gerek. Oşolorgo bir mындай bir iştep atkandarыбыз Kudaydan korkup böyle iştep bere turgan bolsa, anje iştete turgandарды koýsak anda bardygy orduна kelet deyt elem. Uşunçalygyny söýleýär alam urmatly bir tuganym.